Aýak gitdim, Dubaýdan jaý aldym, maşyn aldym we başga-da birnäçe biznesem açdym üç aýyň dowamynda. Salowmaleýkim dostlar! Men size üç sany biznes hakda kitap maslahat bermekçi. Ýagny özüm hem şo üç kitaby okandan soňra baýap gitdim, Dubaýdan jaý aldym, maşyn aldym we başga-da birnäçe biznesem açdym üç aýyň dowamynda. O kitaplaryň ady näme? Sam bogat çelowek w Wawilone. Iň baý adam Wawilonda. Ikinji kitap Robert Kiyosaki, Bogaty papa, bedny papa, Robert Kiyosaki, Baý kakam, garyp kakam. Üçünji kitap Napoleon Hill, Думай и богатей. Üçüsi hem pul hakda, biznes hakda gaty gowy kitap, dünýägaraýşyňy polnostýu ponýatiýaňy, myşleniýaňy üýtgedýär. Noldan kitap okamadyk adamlara-da degişli, noldan başlamak üçin şu biznes, pul tematika girişmek üçin şu üç kitap idealnyý. Isleseňiz türkçe okap bilersiňiz, türkmençe-de bar, gör.